Bugün size düğünden başka hakikat bilen tanıştıracak. Karşımda köp yıldan beri palçılık edip ören biri var. Yani bugün özü vicdanı bilen %100 bolanlığı sebepli hakikatlar bilen palçılığın garankı bilinmeyen tarafını bize gurrun verer. Özünün kimliğini tanıtmak istemeyen palçımız. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Bugün senin yanına dine palçı olup değil, eysem geçmiş soruglayan bu palçıların garankı perde arkasında nemelerin bolyanlığını aytmak isteyen biri olup geldim. Menin sana bir neçe sorularım var ve sen bu sorularıma hakiki ve anık cevaplar verecekliğine söz ver. Elbette, arkayın sonra ver. Yine de palçı anam yok da, dayan edim. Sen bu işe kaçan ve nerelerde başladın? Bu iş seni nereye getirdi? Men bu işe 22-23 yaşlarımda başladım. Bilesin gelýärdi, nähil zatlığını, bu maşgalamın ýagdaýy erwetti. Bir zatlar edip pul gazanmalydym. Howlymyzda kiçirek jaý bardy. Bu jaýyň içinde bir näçe şemjagaz, kart, köneje kitaplar oýuşdurdum we käbir sözleri bardy. Olary ýa tutdum. Palattırmağa gelýänlere geçmişin kölebelerinde geljege yol açjan diýip başlaýardım. İlkinji müşterim çağasyny ýitiren bir eje boldy. Maňa gat uly täsir eden ýagdaýdy. Ýöne men oňa ol wagt hiç zat bilemok diýip hakykylar aýdyp bilmedim. Ýöne men oňa alady etme hemme zat ýer bolar diýdim. Ol enäniň gözlerindäki rahatlyk menem rahatlandyrýardy. İnsanlar içindäki umytlary canly tutmak üçin men ýalaklara ynanýarlar. Men hem bu ýagdaý peýdalanyp puljaga gazanmana başlaýardım. Bolýady bu işin bir ýasamadygyny bilmedinmi? İçinde özüňi bir soraga çekmek ýalyk duýgu görmedinmi? Elbette. Bolupdy. Ýöne gorkunç bir ýagdaýyň içinde özümi ýitirdim. İlk wada bu işi kiçe bir oýun ýaly görýärdim. Ýöne wagtyň geçmegi bilen insanlar maňa durmuşyndaky iň uly sirlerini, gorkulary aýtmaga başlady. Käbirler durmuşyndaky ışky gözleýärdi. Birleri baýlygy, käbirler bolsa ýitiren zatlaryna jogap gözleýärdiler. Men hemme wagt aýdýan zatlarymy ynandyrjak ýagdaýda hemmelere degişli bolýan zatlary aýdyp, insanlaryň aýtýan zatlaryny jemläp, olara garşy hekaýalar toslap, tapyp aýdyp berýärdim. Bir yerden soň içime uly boşluklar duýmaga başladym. İnsanlara yalan gürleýärdim. Olaryň çäresizliklerini özlerine garşy ulanýardım. Bu işin agyryl tarapy, olar maňa inandykça menem özüm inanmana başlaýardım. Hamala geljek görüp bilýänim ýaly ýalňyş duýgulara gapylýardım. Senin bu hakikatlar aýtmagyna näme sebäp boldy? Mundan bir näçe ýylyň birden an geldi. Gözlerinde umyt we gorky bardy. Durmuşa ören kyn meniň näme etmeli diýip sorady. Oňa ynam doly bir ses bilen ýakynda hemme zadyň düzeljekligini, urup pursatlaryň oňa garaşýandygyny aýtdym. Ol bolsa maňa sag bolsun aýdy gitdi. Aýlar soňra denanyň ulug helakçiligi bilen ýogalanlygyny eşitdim. Maňa soran soragy aslynda ýaşamak ýa-da bes etmek arasyndaky saylawa degişleken. Olun gaterwet doldum. İçime sığmady. Şol wagt düşünüp galdym. Aýdan zatlarymyň insanlaryň durmuşyna täsir etjek derejede güýçlidigine. Ýöne bu güýç hakyky däldi. Men maşyny ýykdym. İnsanlaryň arzularyny, hyýallaryny ogurlap olara boş duýgular berýärdim. Senin pikiriňçe palçylar bu hakikaty bilýärmi? Elbette. Palçylar insanlaryň ejip taraplaryny nädip ulanjaklaryny bilýärler. Bu bir oýun däl. Bu insanlaryň hyýallary we gorkulary bilen oýnalýan bir aldawçylyk. Saňa täze iş garaşýar, durmuşyňa täze wir girýär diýen sözler hemme kişiniň eşitmek isleýän sözlerdir. Bu sebäpdenem bu sözler eşiten ýagdaýlarynda bu sözler öz durmuşyna geçirip bilýärler. Palçylar insanlaryň aklyndaky boşluklar ulanmagy gowy bilýändirler. Aň taýdan edilýän manipulasiýa
en güýçli ýaraglardyr. Ýöne bir gün bu yalanlaryň jezasyna çekjegimi bilýärdim. Onna şu günden soň palçylyk taşlamak pikir etýäňizmi? Palçylyk hakynda düşünjeleriňiz üýtgelimi? Hawa elbetde. Palçylyga degişli duygularmy bir wagtlar gazanç getiren bir iş hökmünde başladım. Indi bolsa wyjdan azamyna döndü. İnsanlary olaryň sady duygularyndan peýdalandım. Ýöne her bir geçen gün içimde bir boşluk ulaldy. Özümi her gün aynada göremde özümiň garanky ýoldalygymy düşündim. Bir tarapdan olary umyt berýän, ýöne öz ruhymy garaltýardım. Palçylykdan yüz öwürmek meni hemme zatdan ýokarda eder. Bu köp ýyllyk yalanlardan soň özümi bir ýere jemläp hakykata ýüz tutmak üçin ilkinji adamymdyr. Köp adamlar duygu boşluğunu doldurmak için palçylara yüz tutýar. Näme üçin henidem insanlar bu palçylara inanýar? Bir çıkıp da hakykata aýtsa, inançlary bu hakda näme bolar? Üýtgemezmeýsen. İnsanlar palçylyga inanýarlar. Sebäbi her kimiň näwellik we gorky bilen yüzde-yüz bolýan wagtlar gelýär. Gelecek näwelidir. Durmuş ýoly çylşyrymly we insanlaryň bu çylşyrymlygy dolandyrmaga ýoluny gözleýärler. Meňňal palçylar bu näwelligi manyly etýän sözler aýtýarlar. Bu wagtda bolsa palçy insanyň durmuşynda many gözlemekde ýol görkezen hökmünde peýda bolýar. Gaty agyr günler geçirýäne, alada etmäň, ýakynda gowy günler garaşar diýen ýaly sözler insanlaryň içindäki umydy canlandyrar. Palçylaryň aýtýan zatlary ýanyna baran kişiniň şol wagtdaky duýgusyna görä hereket eder. Ýagna biriniň depressionda we umysyz ýagdaýynda ýanyma gelende ýakynda saňa uly bir üýtgeşme garaşýar. Umytdan gaçmagyna gerek ýok diýen ýaly sözler aslynda gaty sadadyr. Bu aýdylan zatlar aslynda hakyky bolmasa-da hakyky ýaly kabul ederler. İnsanlar muňa inanmak isleýärler. Sebäbi içindäki umyt üçin bir ışık gözleýärler. Palçylar bolsa bu umydy ulanyp olary ulanýarlar. İnsanlaryň muňa düşünmegi bolsa olar üçin geç bolar. Siziň hem aýdyşyňyz ýaly palçylyk köp kişi psikologik taýdan kömek etse-de yalanlardan ibaret şeýle dämi? Elbetde bu yalandan ibaret. Palçylar insanlar belli bir wagtda rahatlansynlar diýip olary duýgu taýdan kömek edýär. Ýöne bu kömegiň içinde dogruçylyk we hakykat ýokdur. Bu diňe gysgawat rahatlyk berer. Men näçe adamy rahatlandyrdım hiç tanamadym. Emma insanlar palçylara inandykça hakykatdan uzaklaşyp gözlerini bagladyp gezýärler. Sana soň aýtjak zadym. Palçylara inanýanlara näme diýmek isleýär? Wyjdanymy elime alyp şunu aýtmak isleýän. Palçylara gitmek aklyňyza goýan bolsaňyz, özüňizi soraglamagy unutmaň. Palçylar size diňeje gysgawatlaýyn umyt berer. Ýöne hakyky üýtgeşme içki güýjimizde we kararlamyzda ýatýandyr. Unutmaň, hiç kim siziň nesibeňizdäki zady siziň maňlaýyňyza ýazylan zady üýtgedip bilmez. Durmuşyňyzdaky saýlawlar siz saýlaň. Palçylygy taşlamak maňa hemme wagt hakykaty gözlemeldigimi? Yalanlara däl, öz içki sesimize kulak asmalydygyny öwretdi. Hakykat hemme wagt hemme zatdan güýçli zatdyr. Sağ ol, minnetdar. İnsanların bu videodan doğru netijeni çıkarar diýip umyt edýän. Saňa da minnetdar. Sen hakykatlar bilen yüzde-yüz bolmagyma sebäp boldyň. We içimdäki garankylyk bilen yüzleşdim. Menem bir gün insanlaryň palçylara däl-de öz içki seslerine kulak asyp hereket ederler diýip umyt edýän.